Balkın vilayetinin Magtumly etrabının Magtumly şäherine gurulan Arkadagly nesiller çağılar medeniyet çaş merkezinin çağılar gorumun halkara günü münasibetli davarly ýagdaýda açylyp uludunmaga berilmegem Arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzyň hakykatdan hem bagtyar çağılaryň ýurdudygyny ýene bir gedek bütün aýdynlygy bilen äşkär etdi. Gahrman Arkadagymyzyň hemde Arkadagly gahrman serdarymyzyň ýaş nesiller barada edýän ergensiz aladasyndan uguralyp Magtumly etrap häkimliginiň buýurmasy boýunça senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy Sanjar Guruluşy hojalyk jemgyýetiniň guruluşçylarynyň körpe neslin wagtlaryny şadlyk şowkunly geçirmeklerini niýetlep, hilwawatda ýokary derejede guran Arkadagly nesiller çağılar medeniyet çaş merkeziniň açylyş dawarasy däp bolşýaly uludun tutulýar. Etrap merkezine täze açylan bu ajaýyp merkez çağılaryň ruhy we netliklerini hasam arşa göterip körpe neslin bayramçylyk şadlygyna şadlyk goşdy. Balkyn vilayet we Magtumly etrap häkimlikleriniň syýasy partiýalarynyň jemgyýetçilik gurumlarynyň ýaşul neslin wekilleriniň edara kärhanalaryň işgärleriniň körpelen hemde köp sanly ýerli ýaşaýjylaryň ýokary ruh welentlikde gatnaşmaklaryna guralan dawarda çykyş edenler Türkmenistany bagtyar çağılaryň ýurduny öwürmekde bitirýän ägirt uly ýeşer üçin gahrman Arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Bu ýerde etrabyň medeniýet we sungy dostlarynyň şoň ýalam zekini çağılan ýerine ýetirmeklerine ýanglanan aýdym sazlar, folklor we tans toporlarynyň joşgun çykyşlary hemmelere şadlyk paýlady. Usatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym sazlarda gahrman Arkadagymyň hemde Arkadagly gahrman serdarymyzyň amalaşyrýan ýyl behlikli işleri gülleýän güleçýän mehriban watanymyz berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwri wagt edilip. Dawaranyň dowamyny çağılar medeniyet çaş merkezine bina eden guruluşçylara hormatly prezidentiniň adyny sowatlary dawarly ýagdaýda gowşurly. Merkezde Türkiýe döwletiniň önüm bolan merkezleşdirilen innovatsion kart arkaly işleýän awtomatik bellegalyş we hasaplaş düzümli attraksion enjamlaryň durly görnüşleri oturdulan. Mundan başga-da daş töwereginiň suw ulanşygy üçin ilkinji ýedek ekologiýa taýdan arasy Ýewropa döwletiniň önüm bolan Vilo brendli suw çekiji bekedi gurnulyp. Bu suw bekedi köp ugurly bolup ýazyrky döwre talaplara laýyk gelýär. Suw çekijidäki suwun temperaturasy adatdan pes ýa-da ýokary bolsa doňmakdan we gydmakdan awtomatik ýagdaýda sazlaýar. Onuň guruluşyny bagçylary suwlama üçin çöwdürme ýürüýte sugariş ulgamy aýratyn daşarky suw ulgamy, agyz suw üçin aýratyn içerki suw ulgamy çekilen. Çağılar dünýäsi medeniyet çaş merkeziniň binagarlyk keşfi öz bolşly görnüşe eýedir. Şeýlelikde bu ýerde boş wagtyny gydykly kinde peýdalyk geçirmek üçin ähli zerur mümkinçilikler bar. Soňra ýylsylygly ýaşulyň akpatasy bilen çağılar niýetlenen medeniyet merkezi dawarly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berilip, umumy tutýan meýdany 1,5 hektardan gowrak bolan toplumda körpeliň we ýaşlaryň wagtlaryny şadlyk şowkunly geçirmekler üçin ähli şertler döredilipdir. Bu ýerdäki dürli oýun attraksionlary, çağılar dükany, garwanşhana, dynjaş basyrmalary, ýodajyklar ony ertekler dünýäsine meňzedýär. Mundan başga-da merkeziň çägini oýun hingilikleri, автодrom, oýun zaly hemde beýlekler ýerleşýär. Bu ýere gelýänler üçin ýaşyl bagly we güllüň arasyna amatly oturguşlaryň ornaşdyrylypdyr. Ýere gelen aýtsak Magtumly etraby 2020-nji ýylyň jemleri boýunça ýurdumyzyň welaýetiniň etraplaryň we etrap hukukly şäherleriniň arasyna durmuş ykdysady we meden taýdan ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeler kazanyp, Türkmenistan boýunça ýeňçi bolan etrap diýilip aglan edilgende, etrabyň häkimligi Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň $1 million möçürni pul bayragy bilen syýlaglandy. Şol pul bayragyň hasabyna bina edilen çağılar medeniyet çaş merkezi daşar ýurtlarda önürilen kämil we ygtybarly oýun enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilipdir. Merkeziň açylyş dawarasyna gatnaşyjylar Arkadagly nesiller deň çaş merkeziniň bagtyar nesiliň ruhy an kämilligini, beden taýdan
sagdynlygyna netijeli etergiler bergen, sport bilen içiň meşgulanmak enliklerini kemale getirýän bölümleriniň has kämil döwrewat mümkinçilikleri eýetigine dogly göz ýetirdiler. Açylış dawrasyny bu ýerdäki naharhanada rowşan geljeğimiziň eýleri bolan körpeler üçin bayramçylyk saçagy giňden ýazylyp, Çağlar Dençaş Merkeziniň uly şaýatlyk şowkuny we senen açylış dawrasyna gatnaşanlar gahrman arkadamyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza Berkçan salyk uzak ömür tutumly işlerine bakyr waşyklary arzu etdiler.